Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe hormatly prezidentimiziň ähli wagtda berýän kömekdir gollawlaryny ruhlanyp zähmet çekýän Mary welatynyň Türkmengalay trawynyň Pagtar Hasalaýjy karhanasynyň işçi ünärmenleri şu ýylyň gowuça hatylyny gaýtadan işlemekligi guramaçylykla alyp barýarlar. Inkämil Pagtar Hasalaýjy enzamlar bilen enzamlaşdyrylan büýük karhana taslama kuwwatlygy boýunça her ýyly 45.000 tonna orta tüýümli pagtany tenagat aýdan gaýtadan işlemekligini eýtlenendir. Karhanada işler 3 ýylçykda alınıp barýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe her bir iş güni zähmet üstünliklerine betleýän Türkmengalay Pagtar Hasalaýjy karhanasynyň iş ünärmenleriniň çekýän asylly zähmetleri netijesinde bu ýerde bir gece gündüýüň dowamynda ortaça 130-140 tonna goloý pagta gaýtadan işlenilýär. Häzirki wagtda bu karhana getirilýän gowuça hatyly bökdönjül kabul edilip, daýhan ihlasy bilen ýetişdirilen pagtany gaýtadan işlemek işleri karhananyň ähli bölümlerinde sadaşyklanyp barylýar. Karhanada kämil tehnologiýaly daşary ýurt enzamlarynyň oturdulmagy öndürilen önümiň hil derejesiniň ýokary bolmagyna uly ýardam berýär. Pagta gaýtadan işlenenden soň alynýan önümleriň hil derejesine aýratyn berk gödäwçilik edilýär. Bu ýerde dünýä ünlülerine laýyk gelýän pagta tüýüminiň taýýar önümleri ýörükde bastyrmalarda saklanylýar. Karhanada öndürilen önümler ýurdumyzyň dokma toplumlaryna uğradylýar. Karhananyň iş ünärmenleri ihlasy hemde dörejülükli zähmet çekmekligi üçin döredip berýän giň mümkinçilikleri we şertleri üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyda alkyşlaýlaryny aýdýarlar.